Salam Atabatan TV YouTube kanalının Atabatan haberler gepleşimizin hormatly tomaşaçylary, mehriban tomaşaçylarymyz. Biz her ýyl diplom tasdip edilen ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýurtlar boýunça aýry-aýrylykda size ýetirip gelýäris. Häzir üçin 2022-nji ýyl üçin tasdiklanan ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny bir näçe ýurtlar boýunça Atabatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atabatanturkmenistan.com saytynyň bilim sahypasyna ýerleşdirdik. Bu barada köp sanly soraularyň gelip gowşanlygyny hasaba alyp, habarlaryň linkini bir habarda jemläp size ýetirýäris. Siz bu linki şu video habarymyzyň aşagyndan alyp bilersiňiz. Bu habarymyz bilen Türkiýanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Gazagystanyň, Ukrainanyň, Belarusyň, Gruziýanyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Xitaýyň, Germaniýanyň, Hindistanyň, Koreýa Respublikasynyň ve Birleşen Arap Emirliklerinin, Büyük Britaniýanyň ve Demirgazyk Irlandiýanyň, Birleşen Paçalygynyň, Fransiýanyň, Polşa Respublikasynyň, Ruminiýa Respublikasynyň ve Wengriýa Respublikasynyň sanawyna giren ýokary okuw mekdeplerini size ýetirýäris. Bu maglumatlar Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan kabul edilen dünýäniň okuw mekdepleriniň öňdeligini düzýän, halkara guramalaryň kefiýetleýän sanawy boýunça 2022-nji ýyl üçin ýyllyk maglumatnamasyndan alyndy. Mehriban ýaşlar, size ýene bir wagt ýatlatmak isleýär. Egerde araňyzda daşar ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýutup biljekdiňizi ýatladyk geçýär. Şeýle hem Türkiýede bilim almak isleýän ýaş oglan gyzlarymyz İstanbul şäherine yerleşen ve bilim ulgamyna maslahat hyzmatyny berýän, Türkiýede sanawy giren bir näçe ýokary okuw mekdebiň ygtyýar wekili bolup durýan Atabatan danışmanlyk şereketini ýutup bilerler. Mehriban müştaklarymyz, halkara okuw bilen baglanşykly, peýdaly we gyzykly maglumatlar okumak isleseňiz, Atabatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atabatanturkmenistan.com saytynyň okap biljekdiňizi ýatladýarys. Hormatly tamaşaçylarymyz, egerde siz ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atabatan TV YouTube kanalyny iýerlemekde dowam edin. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.